komentariýany ýazan ildeşimiz. Oppositsionerler olup birleşeliň, soň çözeliň diýe. Oppositsioneriň kim? Bu meseleni çözer ýaly. Oppositsioneriň hökümete garşy durar, olam hökümet bolmak üçin durar. Bir pikiriňiz bolmalydyr ya bu zatlar hakynda. Oppositsioner kim? Näme iş edýär? Bilýäňizmi oppositsioneriň edýän işini? Sıkýalyk bolýar. Ýürüýte ýazýarlar, şonuň üçin ýanky. Demek mine yani bu degradatsiya olan halktan o köşüklemi de çıkan ok şu degradatsiyan doğru demeden de şular ödlerin görkede otuyor da bunu düşünýäs. Yok, ýanky düşünmekde belli bir ýere çelde sapara. Oppositsioner bolup birleşip oppositsioner näme diýär? Uruşup bilýärmi? Goşun dolandyryp bilýärmi? Ýa-da döwlet gurup bilýärmi? Yok, oppositsioneriň etmeli işi o bir partiýa gurar, ýanky saýlawlarda garaşar. Saýlaw bolsa halk saýlasa geçer. Bu işi budur. Bu zatlar edip bilýän däldir bu. Aklyňyz diýer edesin ýa. Köprak akvel sapar diňler. Şunu ýazatlar aýdarsyňyz. Olam ýöreýte aýdýar-da. Doňuz ýalak bolup. Haramzat.